Eken biz şu dünýeden gaýtjak şoňa çe kabul et çe kabul etme çe boýun al çe boýun alma şi'te em ebeýt diýe halasaňda şi inkar etseňde şi biziň öňümizde bir ölüm bar muňa hiç ýarym bir ýa şek ýok bir we hiç kim muňa şeki-de ýok ölümiň barlygyna ýöne ol adamlar ýeke şek edipdirler olaň hem sany dünýede az däl Olar dünýäniň ýaşaýşyndan soňra bir ýaşaýyş bar. Şoňa her wagt her zaman şek eden adamlar bolupdyr. Allah tebarek we taala öz pak kelamynda şol şek eden adamlaryň hakynda şeklerini aýyrjak bolup öz pak kelamynda gawadyp açyklap aýdypdyr şu gürrüňi. Kurany Kerimiň başynda Allah tebarek we taala şu öz pak kelamy hak We şunda şek ýoklugyny, Zälikel kitabu la raýbe fih, Şu bir kitaby ki, şunda raýb, kuçekdirin şek ýok diýipdir Allah Taala. Kuranda lefzi şek de gelýär. Efillahi şekkun, aýa Allanyň haklygynda şek barmy? Allanyň towhidinde şek barmy? Fatirus semawati wal ard, ol Allah ki asmanlary ýeri ýaradan, şoň hakynda şek etýärsiňizmi siz diýýär. Emma Allah tebarek we taala öz kelamynyň haklygynyň hakynda we ölenden soňra direlmekligiň hakynda başga bir lefz istemal edipdir. Zalikel kitabu la raybe fi. Şu bir kitaby ki, şunuň haklygynda kuçekdirin şek ýok şoňa. Kuçekdirin şek. Indi şoň hakynda da musulman doganym kyýamatyň hakynda da Allah tebarek we taala şu lefzi istemal etdi. Kyýamatyň hakynda la raýbe fih, küçükdirin şek ýok diýen elfazlar bilen gelýär. Ýa eýýuhen-nas, eý ynsanlar, jynlar, sizler ýeke siziň araňyzda kyýamaty inkar etýän adamlar bar. In kuntum fi raýbin minel ba'th, eger siziň küçükdirin şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda pes Allah Taala oýlanyň diýýär. Nämäk oýlanmaly? O dünýä ynanjak bolsaň, Allah akyl beripdir, öz ýaradylmyşyňa oýlan diýýär. Fe inna halaknakum min turab. Bişek bizi Allah sizi toprakdan ýaratdyk. Eý ynsan sen awwal şu gara ýeriň içindediň diýip. Biz awwal şu gara ýeriň içindemişdik biz. Şu aýak aşakda gum bolup ýatanmyşdyk biz awwal. Emma şol ýerden gawun gögeripdir, garpyz gögeripdir. Tamamy hububat gögeripdir, miwejat gögeripdir, sebzijat gögeripdir. Eýni şu wagt gögerip durşy ýalak. Ýaň syfraň başyna şu zatlar iýşimiz ýalak, biziň ene-atalarymyz şony iýipdir, ene-atamyzyň wujudynda tebdili beýik nutfe napak bolupdyr. Ýa eýýuhen-nas, eý ynsanlar, gabatdan gulak asyň, In kuntum fi raýbin minel ba'th, eger siziň kuçekderin şekiňiz bolsa, öwrüläp dirilmekligiň hakynda, pes oýlanyň siz, fe inna halaknakum min turab, bişek bizi Allah sizi toprakdan ýaratdyk, awwal siz şu gar ýeriň içindediňiz, Summe min nutfe soram bir damja suw etdik. Summe min alaka soram gara gan bolduňyz. Summe min muzgatin muhallaka we gaýri muhallaka soram bir güýçli jebi döşedi, üwigli et ýalak, ýarty bejerigli, ýarty bejerigsiz, bazysy bejerigli, bazysy bejerigsiz. We Allah Tagalaň bir gudratynyň hakynda imanymyz bar. Allah näme bol diýse bolýar. Ha, we iza qala lehu we her wagtyky Allah tarap bir zady kun feyekun bol bollydy bolýar diýe. Näme diýip meni seni şu bir merhele merhele ýaratdyk diýe. Allah taala onu aýdypdyr. Nämeden çürim? Li nubeyyine lekum size düşündirmeden çürim. Insan sen öz hylgatyňa oýlan. Ki biz sizi şeýle bir merhelerde ýaratdyk, ki sende kuçikdirin ygtyýary ýokdy, inäle kem sen şu dünýä indi geldiň, Summa nuhrijukum tifla, soňram sizi oglanjyk edip eneň göwresinden çykardyk. Summa liteblugu aşuddakum, soňram guwweti jawanyňa ýetýäňiz, summa litekunu şuýuha, soňram-da garryýarsyňyz diýýär. We minkum men ýutawaffa min kabl, bazylaryňyz bar, ki dünýeden äkidilýärsiňiz, zawalyga ýetmekäňiz. We minkum men ýuraddu ila arzalil umr, we bazylaryňyz şeýle bir pes ýaşa barýarsyňyz, uzak ýaşa barýarsyňyz, ýaşuly bolýarsyňyz, ki likeý la ýa'leme ba'de ilmin şeý'a, ol hemme bilýän zatlaryňyzy ýatdan çykarýarsyňyz. Şunuň hemmesi musulman dogan näme üçin? Şol Allaha Hemme zat Allahyň elindeligine, Tebareke we Teala, we ynsany ölenden soňra diriltmeklige musulman dogan ýagyn etmeden çürimki elhamdülillah biz şoňa imanymyz bar. Emma şo gürrüňler barha barha tekrar bolup durmaly öz aramyzda, hanabadamyzda, ta ki biziň şol maksat ki Allah Tebareke we Teala bizi şondan çürim ýaradypdyr, şo näme? Şol ýatdan çykmasyn musulman dogan. Şo ynsan bir zatdan gürrüň etmese näme? Ynsan Kelime-i nisýandan alnypdyr diýýär. Ynsan ýadyndan çykarýar musulman. Onsoň şondan barha-barha gürrüň etmeli. We äsli maksat musulman doganym şo. Ýöne Allah Taala bu tada bu dünýede bize ejaza beripdir. I'malu ma şi'tum. Halan işiňi ediberiň diýipdir Allah Taala. Innehu bima ta'maluna basir. Ýöne bişek meni Allah görüp durandyryn. Bişek şol Zaty Mukaddes men görüp durandyryn. Halan işiňi ediber diýipdir. Ygtyýar beripdir saňa. Halan jüreň ýaşa diýipdir. Meni Allah pygambere görä ýaşajakmy? Femen şa'a felýu'min, Her kim islese, iman getirsin diýipdir Allah Tagala. We men şa'a felyekfur, Her kim islese, iman getirmesin diýipdir. Ýöne, inna a'tadna liz-zalimina nara, Men Allah şeýle bir ody taýýarlap goýdum ki, ahata bihim soradikuha, daş-töwerek ynsanyň şo durşuna ot aljak Hudaý saklasyn. Daş-töweregiň ot boljak. Şeýle bir ody taýýarlap goýdum, özem özüňize ygtyýar berdim diýýär musulman dogan. Otam şo taýdan esli maksat bar ahim, şol güne taýýarlyk tapmaklyk. Şol Allah tebarek we taalaga ynsanyň muhabbeti bolmaly. Şol şo biziň Hudaýymyz şo. Biziň Rabbymyz şo. Biziň Halykymyz, biziň Malikimiz, biziň Razykymyz, hemme zadymyz şoň elinde, hemme zadymyz. Otam esli muhabbet şo bilen bolmaly musulman dogan. Sallallahu aleýhi we sellem.